Türkmen-Owgan terhediniň Owgan ýakasyna howpsuzlyk şertleriniň yaramallaşmagynyň fonuna Türkmenistanyň häkimetler ila tarasyna watançylyk wagtlaryny güýçlendirýär. Marwelewap vilayatlaryny häkimet wekilleri yerli ýaşaýjylar bilen duşuşyklar geçirip watan söýüjülük barada wagdy işlerini guramalaşdyrýarlar. Ýygnaklarda watany söýmek, oňa boýsunmak, watana wepaly bolmak barada gurrun edilýär. Biziň ýurdumyzda uruş ýok, asmanymyz arasy. Ýöne uruş bolan ýagdaýynda hem türkmen halky mertdir diýilýär. Bu aralykda häkimetler Owganistan bilen serhet ýakada ýerleşýän Terhedawat etrawyna goşmaça harby we lukman berýär. Serhetde howpsuzlygy güýçlendirýär. Türkmen resmiýetleriniň geçirýän ýygnaklary Owganistana Talibanyň Owgan hökümet güýçlerine garşy hüjümlerini güýçlendirip ýurdun Merkez Aziýa bilen serhetleşýän ençeme demirgazyk etraplaryna gödäwçiligi ele geçirýän wagtlaryna gabat gelýär. Şeýle ýygnaklaryň biri 8-nji ýylda giýjöýlen iş wagtyndan soň Marynyň Marguş köçetinde ýerleşýän Jemaat hojalygy müdürliginiň edara jaýyna jemaat gullugynyň işgärleri bilen geçirildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu çeşmeleri häkimetleriň güýçlendirýän watançylyk wagtlary we serhetde howpsuzlygyň güýçlendirilmegi barada habar berýärler. Ýurdumyz awat, asmanymyz duruy, halkyň ýüzünde nur bar. Şular ýaly türkmen döwletimizde ata watanymyzda wepaly bolup zähmet çekýänligiňizde begenýär diýip ýygnakda çykyş eden häkimet wekili ýygnananlara ýüzlenýär. Biziň ýurdumyzda uruş ýok, uruş bolsa da türkmen mertdir diýip bir jemaat gullugynyň işgäri häkimet wekiliniň sözlerini sitirleýär. Ýöne gullugyň işgärleri işden soň geçirilip bir sagat töwereg dowam eden ýygnaga hoşallyk beýan etmeýärler. Adamlar onsuzam ýadow, her kim sagaman öýüne ýetmek isleýär. Bular işden soň näde iş wagty wagt eden bolsalar, ýa-da aýlyklarymyzy köpelden bolsalar gowy bolardy. Boş gurrun bilen çağalarymyzy doýurjak bolýarlarmy diýip bir büdjet işgär aýdýar. Biz ýerden sagat 7-de işe başlaýarys, uzak gün günüň aşagyna ýol hirýarys, gülekýärys, ýer depýärys, ot çapýarys. Nirede agyr iş bolsa biz edýärys, işden agşam 7-de boşap zordan öýümüze ýetýäris. Bize bular ýaly gurrunlar wagtlar gaty artykmyş diýip bir aýal iş aýdýar. Öýe zordan ýetip çağalarymyz bilen çörek ýyp agdymyzda çörek bilen uklap galýar diýip ol sözüne goşýar. Häkimetleriň ýurdun günnäwir tebitlerini güýçlendirýän watançylyk wagtlary Owganistanyň Taliban jeňçileriniň Türkmenistan bilen serhetleşýän Owgan etraplaryna aralaşýanlyklary barada habarlaryň gowuşýan wagtyna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna bir ygtybarly harby çeşme salgylanyp Owgan raýatlarynyň Türkmenistanyň çägini bosup gaçyp atalgalmagy synanşanlygyny ýöne bu ýagdaýyň öňüniň alnanyny habar berýär. Häzir serhetde howpsuzlyk rejimi dowam edýär diýip harby çeşme aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap Sewitine hem häkimetleriň ilat bilen düşündürüş ýygnaklaryny geçirýänliklerini habar berýär. Ýöne marada geçirilýän ýygnaklardan tapawutlulukda Lewapda häkimet wekilleri ilaty daşary ýurt köpçüliklerine habar beriş serişdelerine berilýän habarlary izarlamadlyga çagyrýar. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine habar berişleri işleri Owganistana yaramadlaşýan howpsuzlyk şertleri barada habar bermeýärler. Habarçynyň maglumatlaryna görä Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri ila tarasyna düşündürüş işlerini geçirýärler. Şeýle-de şu wagtda çene Sewitde VPN petikleme çäreleriniň bir näçe tapgyryny geçiripdirler. Häkimetler erkin maglumat hakymynyň öňüni almaga synanyp adamlary artykmaz geplemedligi, internetden habar izarlamadlyga çagyrýarlar. Şol bir wagtyň özünde häkimetler ýaşly nesli ýaşlara garşy mobilizleýär. Olary ýaşlaryň arasyna öwüt nesihat işlerini geçirmäge çagyrýarlar. Ýygnaga mugallim daim hem gatnaşdy. Düýün 8-nji ýylda mahkama uly ýaşly mugallimlere we aksakal ýaşlylara daşary ýurt habarlaryny dinlemezlik barada ýaşlaryň arasyna öwüt nesihat işlerini geçirmäge tapşyrdy diýip bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Galbertede häkimetler saglyk işgärlerine keselhanada bejerigi alýan adamlar barada, ölümler barada we ýokunç keselli adamlar barada hem de zorlukly jinaýatlaryň pidalary barada hiç ýerde dil ýarmazlygy tapşyrýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä häkimetler şeýle maglumatlary Galbertede arxiv, statistika we Naçaryat maglumatlaryna döwlet suru hökmüne çemeleşilmegini tapşyrýar. Estenlik maglumat internete syzyp çyksa işden giderler diýip häkimet wekili yerli ýaşaýjylar bilen geçirilen gurrundaşlykda aýdypdyr. Bu aralykda Türkmen Nokot News neşri Serhedawatdaky çeşmelerine salgylanyp 8-nji ýylda gece saat 11 töwereklerine Serhediň Owgan tarapyndan ok atyşyk sesleriniň eşdilendigini habar berdi. Neşir atyşyk sesleriniň Türkmenistan bilen serhetleşýän turgundy Owgan pasyologynyň eşdilendigini habar berdi. Azatlyk radio
Habarçymyz öz çeşmeleriniň üstü bilen atışyk sesleri barada habarlary tasdiklap bilmedi. Ýöne Azatlygyň çeşmeleri Türkmen häkimetleriniň owgan serhedini güýçlendirmek tagallarlarynyň bir näçe ay bäri dowam edýändigini aýdýarlar. Serhed bir näçe ay bäri güýçlendirilýär, serhedi kesip geçýän adamlar ýygyny uradylýar. Maňa aýdylmagyna görä ol ýere goşmaçy eskerler we lukmanlar uradylýar. Polis işgärlerinden hem serhed abada uradylýanlar bar. Kimi işte kemçilik koy berse 22 gün möhlet bilen Ferhedawada komandirovka iş saparyna uğradylýar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Käbir adamlar öz arzalary bilen işden boşamak isleýär. Ýöne olary boşatmaýarlar diýip çeşme aýtdy. Şeýle-de çeşmeniň maglumatlaryna görä medisina işgärleri 15-20 gün möhlet bilen Ferhed ýakasyna iş saparyna uğradylýar. Ferhedawada uğradylmaly saglyk işgärleriniň ýörüýti sany düzülipdir. Olary iş saparyna bolan her bir gün üçin goşmaça 20 manat tölenilýär. Olar keselhanada yatıp durmaly ya da yaşayış jaýlaryny özleri tapmaly. Ýygy içki hem öz hasaplaryna diýip çeşme aýtdy. Ygtybarly çeşme 9-njy ýylda günüň 1-nji ýarymyna beren goşmaça maglumatyny mar 1 we mar 2 harby birikmelerinden Türkmen owgan serhedine harby serkerdeleriň, harby uçurlaryň hemde harby dik uçurlaryň iýerlendigini habar berdi. Galy berse de onuň maglumatlaryna görä ýurdun beýleki künjeklerinden çagyryş boýunça harby gullukçylar Türkmen owgan serhedine uğradylýar. Diňe Mary Lewap da Şuwd we Balkan welaýatlarinyň eskerler serhede uğradylýar. Ahal we Aşgabatdan uğradylmaýar. Munyň sebäbini bilmedim. Ýöne köpler bu ýagdaýy ara alyp maslahatlaşýar diýip çeşme aýtdy. Türkmenistanyň raýatlarynyň öz ýaşaýan sebitlerine dälde köplünç başga welaýatlarda harby gulluk borjyny ýerine ýetirmek talap edilýär. Türkmenistanyň Mary şäherinde maska rejiminiň berjaý edilmegine gözegçilik hassa güýçlendirildi. Ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri bu düzgüniň berjaý edilişine indi video kameralar arkaly gözegçilik edýärler. Adatlyk radiosynyň ýerli habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler şäherde maska düzgünine gözegçilik etmek işlerine hukuk goraýjy idaralaryň raýat eşikli we polisiýa uniformaly adamlary gatnaşýarlar. Olar şäheriň dürli köçelerinde topar bolup durup, ulug sürücülerinin maskalaryny barlaýarlar we düzgüni berjaý etmedikleri jerime salýarlar. Bu toparın 100-150 metr bärsinde raýat eşikli elleri video kameraly adamlar durýar. Bu adamlar her geçen avtolog video düşürýärler. Olar maska düzgünini bozup barýan ulug sürücüsini ýa-da ulugdaky beýleki adamlary görseler, öňde duran ýol polisiýasyna habar berýärler. Bu işgärler sürücülere 50 manat jerime salýar diýip efirde adynyň üýtgödülüp Geldimrat diýip tutulmagyny soran bir ulug sürücüsü aýtdy. Polisiýa işgärleri düzgünü bozmandygyny aýdýan raýatlaryň sürücülük şahadatnamalaryny we uluglarynyň tehnik pasportlaryny alýarlar. Şondan soň olara 100-150 metr ýerde gitmegi we şol ýerde duran adamlaryň görkezjek videosunu görüp gaýtmagy tawşyrýarlar. Eger ulagyň içindäki ýolagçylaryň biri maska rejimini bozan bolsa, onda şol adama dälde ulag sürücüsine jerime ýazýarlar diýip marly sürücü gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä, hukuk goraýjy idaralaryň işgärleri we ýol polisiýasy mundan beýlek her sişenme we anny günleri özleriniň ýanynda bir avtobusyň berkidilip goýuljakdygyny hem aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä bu avtobuslary maska rejimini bozan diňe ulag sürüjüler däl. Eýse bu düzgüni berjaý etmedik, islendik raýat mündürler. Avtobus maska rejimini bozan adamlardan dolan soň polisiýa tarap hereket eder. Polisiýa merkezine eltilen bu adamlaryň her birine aýry-aýry jerime salynar diýdi diýip marly sürüjü polisiýa işgäriniň sözüni titirledi. Habarçymyz ýurtda aşa ysy howanyň saklanyp galýan şu günlerinde köp adamyň dem almagyň kyndygyny aýdyp maskalaryny düýbünden aýrandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä käbir adamlar bolsa agzyny we burnuny ýapman maskalaryny eňeginiň aşagyndan dakynýarlar. Biziň ulagymyz köne, onda konditsioner hem ýok. Howa ysy, dem almagymyz kynlaşýar. Günden gorunmak üçin ulaglarymyzyň aýnalaryny garaldyp sürmäge de ruhsat bermeýärler diýip bir sürüjü aýtdy. Awraýly halkara saglyk edaralarynyň barlyklary köpçülik ýerlerinde maska giýmegiň koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almakda täsirlidigini subut etdi. Köpçülik ýerlerinde maska rejimini berjaý etmegi bütün dünýä saglyk guramasy hem maslahat berýär.
Türkmenistan raýatlaryň maska giymek düzgünini bütün dünya saglyk guramasının COVID-19 missiýasynyň 2020-nji ýylyň iýulynda ýurda eden saparynyň dowamynda güýje girdipdi. Şu wagta çenli öz çäginde hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almadyk Türkmenistan bu talabyny howanyň düzümindäki tozon bölejikleri bilen düşündirdi. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň resmi web saytynda raýatlara maska rejimini berjäy etmek bir sözlem bilen duýdurulýar ýöne koronavirus agzalmaýar. Ağız burun örtüğü dakınmak, köpçülük yerde aralığı 2 metr saklamak, şahsı gigiyenanın talaplarını berjay etmek maslahat berilýär diýip, ministerlik bu duýdurşuny saglygy berkitmek üçin diýip düşündürýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä welaýatda maska düzgüni howa gyzyp başlanandan soň has takygy maýyň başlarynda gowşadylypdy. Şondan soň polisiýa işgärleri maska dakynmaýan raýatlary görmezlige salyp başladylar. Ýöne bu düzgün iýun aýynyň ahirinde Prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň kesellerin ýaýramagyna garşy göreşýän adatdan daşary topar bilen 10 günüň dowamynda ýyly ýydyna geçiren 2 ýygnagyndan soň gaýtadan güýçlendirildi. 27-nji iýunda geçirilen ýygnakda Berdimuhammedow ýene-de bir gezek ähli çärelerin görülýändigini we ýurtda koronawirusyň ýokdugyny gaýtalady. 7-nji iýulda bütün dünýä saglyk guramasy COVID-19 bilen aradan çykan adamlaryň sanynyň 4 milyondan aşandygyny habar berdi. 8-nji iýulda Bozgurlukda döredilen Türkmenistanyň demokratik saýlawy dewletiniň lider Murat Gurbanow Birleşen Milletler Romasynyň Jenewada karargahynyň öňünde ýekelikde protest geçirdi we türkmen häkimetlerini tanqidleýän plakatlar bilen çykyş etdi. Gurbanow BMG'nın Adam Hukukları Boýunça Geňeşiniň 21-nji iýundan 13-nji iýul aralygyna geçýän nowatda 47-nji masagadyna gatnaşýarlaryň ünsüni Türkmenistanaky bir kanşuklara çekmek maksady bilen ýekelikde protest geçirenligini Jenewadan Azatlyk radiosu bilen söhbetleşigini aýtdy. Esas maksat Türkmenistanyň prezidenti we onuň daşyndaky korrupsiýanyň Türkmenistana kanun bolýanlaryny ýa-ni beýan etmek boldy. Ol ýekelikde geçiren protest wagtyna ýanyna türkmen diplomatynyň gelenligini we özüne diplomatik polisiýanyň päsgeçlik töretmäge synanşanyny hem habar berýär. Türkmen diplomatlary geldi, ýüzüni gizläp, äýnek çykdym giyip, ýa-ni video alyp gidip bizim üstümize not etdiler. Ýa-ni bizim protestimiz bir kanun üstümize ýazyp, diplomatik polisiýany üstümize sürdüler. Biz de diplomatik polisiýa düşündürdük bizim haklarymyzy. Hiçbir problem bolmady. Şonuň bilen onuň eden işi puç boldy. Gurbanow Şweýsariýada ýekelikde geçiren protestiniň ahyryna opposisiýon dewleti halk hereketiniň Türkmenistanaky bir kanşuklar barada hatawatyny BMG'nın edarasyna gowşuranlygyny aýtdy. Şu daklatda hemme soňutnamaly görkezli Türkmenistanyň kanunyň bozuluşlary. Ilaytada prezidentin tarapyndan. Bundan başga Adam Hukukları goraýan Geňeşiň indiki Geňeşinde 48-nji Geňeşinde 20 sentýabrda New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde akşamy geçirecekdigimizi hem şu ýerde belläp geçýär. Biz onlardan haýyş edendadymyz bizi çağırıp bizim dakladymyzy dinläp bizim bilen ýa-ni argatnaşyk açmany we hemme Türkmenistan problemlaryny bizim adymyzdan eşitmäni ýa-ni haýyş etdik. Emma Gurbanowyň bu çykyşlary we protesti barada türkmen resmiýetlerinden kommentariýa alyp bolmady. 2020-nji ýylyň baharyna Lewap we Mar vilayatlaryna bolan güýçli aptupany häkimetleriň ähirmeçik etmegine närazilik bildirilen çet ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň protest aksiýalary Türkiýede, Demokratik Kiprde, Ýewropada we Birleşen Ştatlarda başlandy. COVID-19 ýokanjy bilen ýyteşikli girdilen çäklendirmeler sebäpli olar protestlerini esasan sosial ulgamlarda dowam etdirdiler. Ýöne soňky aýlarda Türkiýede, Ýewropada we beýlek käbir ýurtlarda koronavirus çäklendirmelerin gowşadylmagy bilen türkmen aktivistleri, opposisiýa agdalary ýene-de protestini dowam etdirmäge başlajakdygyny sosial ulgamda aýdýarlar. Şunuň ýaly Murat Gurbanow Jenewada ýekelikde protest geçirýän wagtyna dewletiniň aktivistleri Zoom ulgamyna canly ýaýyn gurnadylar. Oňa Türkiýede, Ýewropada we Birleşen Ştatlarda ýaşaýan aktivistler, beýlek toparlaryň agdalary we jurnalistler gatnaşdylar.
Olar Türkmen hökümetiniň siýasy, sosial, ykdysady, bilim siýasatlaryny tanqidladylar we halk bähwitde reformalar durmuşa geçirmäge çağırdylar. Türkmenistanyň köpçükliğin habar serişleri, daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň geçiren protestleri, sosial ulgamlardaky tanqid çykyşlar barada kelam agzy maglumat bermeýärler. Şular wagtyň özünde adam hukuklaryny gorayan halkara we türkmen guramalary soňky döwürde çet ýurtlardaky aktivistleriň işçiň hereketlerini, tanqidlaryny basyp ýatyrmak üçin olary we ýurtdaky hossalaryna garşy Türkmenistanyň ýürüte gulluklarının gadaply hereket edýänliklerini habar berýärler. Bu arada geçen hepde adam hukukları boyunca halkara partnerlik ve adam hukukları boyunca Türkmen inisiativası kurumlarının yerden hasavatını hem aydıllar. Olar insan hukukları boyunca Avrupa Birleşigi Türkmenistan diyalogunun 6. iyulla geçen notdaky maslahatynyň öň ýanyna yerden hasawatyny aktivistlere şol sany olaryň ýurdun içindäki hossarlaryna garşy gadaply hereketlerini besetmek üçin Türkmen hökümetine baş etmäge Avrupa Birleşigini çağırdylar. Emma Türkmen resmileri şeýle maglumatlary ýygyderler edip, insan hukuklarynyň ýurdun baş kanunyna kepillendirilýänini tekrarlaýarlar.